Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdaz. Baqy tarap yurdumuzda qiyçadelikler we habarlarla tanıştıran Watan habarlar gepleşmede başlayas. Şumun hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň sany wizi aragatnaşyk arkaly Nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu döwlet durmuşynyň möhüm meseleri aralyp maslahatlaşyldy. Hemde milli ykdysadiyetimiziň esas pudoklaryny okgunly ösürmäge gönükdirilen ritminamalaryň bir näçetiniň tasdamlaryny garaldy. Yurdumyň şäherlerini bu owy hujuluk pudogyny ösürmeň gaýry goýulmasy wezipler bilen magly mejlisi welaýatlaryň we paýtagtymyzyň häkimleri hem çagyrly. Hormatly Ministr Kabinetining agzalary we şu Ministr Kabinetining sany video aratlaşyk arkaly Nowatdaky mejlisine geçirýär. Meclise taýýarlanan resminamanyň taslamalaryna tereder şerimkär beýleki meseleler aralyp maslahatlaşar. Biz şuny ýurdumyň şäherlerini we mowzup pudogyny ösürmäge möhüm meseleler aralyp maslahatlaşýanyny gödüňde tutup hem Ministr Kabinetining mejlisine welaýatlaryň we Aşgabat şäheriniň häkimlerini çağırdy. Hormatly prezidentime de mejlisiň gün tertibine geçip, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşrikowa söz berdi. Vice-premier gödäwçige diýen gomlarynyň alyp barýan işleri hemde hormatly prezidentimiziň ulul beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirilişi barada hatabat berdi. Döwlet başçylygymyzyň 2017-nji ýylyň 7-nji iýulyna gol çeken karary bilen tasdiklanan Türkmenistanyň kiber hukukçylygyny üpçün etmek boýunça döwlet maksatnamasyna we Türkmenistanyň kiber hukukçylygyny üpçün etmek boýunça döwlet maksatnamasyny ýerine ýetirmegiň 2017-nji 2021-nji ýyllar üçin meýilnamasyna laýyklykda Türkmen standartlary baş döwlet gullugyny kiber hukukçylygyň öňümçiligine ulanıljak teň serişdileri hemde programma üpçünçiliklerini barlamak we sertifikasiýalaşdyrmak işlerini ýola goýmak wezipesi tapşyryldy. Yurdumyzyň çägini öndürilýän we daşa ýurtlardan getirilýän programma üpçünçilikleriniň hemde teň serişdirleriň sertifikasiýalaşdyrylmagyny talaba laýyk ýola goýmak maksady bilen gullugyň merkezi idarasyna kiber hukukçylyk boýunça sertifikasiýalaşdyryş bölümini açmak teklip edilýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, teknologiýalaryň, elektron hyzmatlaryň jemgyýetiň gündelik durmuşynyň aýrylmaz bölегine öwürlendigini bellädi. Häzirki wagtda döwlet idaralarynyň hemde ähli pudoklaryň işine intellektual ulgamlar işen ornaşdyrylýar. Munyň özi öňümçigi guramak we durandyrmak işini düýpli özgerdýär. Şonuň bilen baglykda maglumat hukukçylygy ulgamyna milli standartlary we usullary işläp taýýarlamak, şol sanyna halkara standartlary we teň kadrlar bilen sazlaşdyrmak Türkmenistany mundan meýlek göstermegiň ilertilýän ugurlarynyň biri bolup durýar. Yurdumyz üçin düýbinden täze pudogyň, kompýuter öňümçiliginiň peýda bolmagy, ýurdumyzda sany ulgamyň döredilmegi hemde ykdysadiýetiň özümiziň maglumat teknologiýalary bilen üpçün edilmegi babatda bu wezipeňiň ähmiýetini has artdyrýar. Döwlet başçylygymyz bu teklibi umuman makullap, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşrikowa degişli vice-premierler bilen birlikde Türkmenistanyň kiber hukukçylygyny üpçün etmek boýunça döwlet maksatnamasyny üstünlikli ýerine ýetirmek üçin degişli çäreleri görmegi tapşyrdy. Hormatly prezidentime de Aşgabat şäheriniň hemde welaýatlaryň häkimlerine ýüzlenip, ýerlerde kiber hukukçylygy üpçün etmek bilen baglanşykly meseleleri üns merkezine saklamagyň wajypdygyny bellädi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Meriedow gödäwçige diýen gomna işleriň ýagdaýy hemde netqa toplamynyň işini hasy kämilleşdirmek we onuň öňümçik düzümini döwre baplaşdyrmak boýunça durmuşa geçirilýän işler barada hatabat berdi. Döwlet başçylygymyň garamagyna kararyň taslamasy ködürlenildi. Oňa laýyklykda Türkmenbaşdaky nefti gaýtan işleýän zawodlar toplamyny 2 tane täze gaz turbinany gurmak we elektrik beketiniň durkuny täzelemek gödüňde tutilýar. Türkmenbaşdaky nefti gaýtan işleýän zawodlar toplamynyň gaz turbinaly elektrik beketiniň kuwatynyň artdyrylmagy, täze desgalary elektrik energiýasi bilen bökdünçsiz we ygtybarly üpçün etmäge mümkinçilik berer. Şol desgalaryň ulanmagy berilmegi Türkmenistany durmuş ykdysadydan ösürmegiň 2019-njy 2025-nji ýyllar üçin maksatnamasyna gödüňde tutildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, nefti mesenatyny ösürmegiň mümkindigini bellädi. Çünki döwletimiziň ykdysadyetiniň esasy pudoklarynyň biri bolan bir toplam ýurdumyzyň eksport kuwatyny putrandyrmak babatda möhüm ähmiýete eder.
Şoň bilen baglanykda döwlet başlarymyz vice-premieri toplumun kärhanalaryny teknik taýdan üpçün etmek, uglevodorod çygmalynyň düýpli, galnysy işlemegini üpçün edýän netijeli tehnologiýalary, nevit we gaz hemia öňümçigine innovasiýon usullary ornaşdyrmak barada degişli taşlyklar berdi. Hormat prezidentimiz Türkmenistandagı neviti gaýtan işleýän zawodlar toplumyny täze gaz turbinalary gurmak we elektrik beketiniň durkuny täzelemek hakyndaky karary gol çekip, ony elektron resminama duran şygarkaly vice-premieri iýerdi. Hemde degişli deskalaryň gurulşygyny we döwre wagtlaşdyrylmagyny bir gözegçilikde taklamagy tapşyrdy. Döwlet başlarymyz şeýlekem Balkan vilayatyny durumçy ykdysat taýdan ösdürmekde, şu karardan gelip çykan wezipeleriň üstünlikli durumşa geçirilmeginiň uly ähmiýetiniň boljakdygyny belläp, bu babatda Balkan vilayatynyň häkimine anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew mögüzümden obagjylyk işleriniň çäklaryny geljek gelen hatyl üçin buğday ekişini guramaçykly geçirmek we paýta ýygymyna geçmek babatda şu günler alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Häzirki wagtda buğday ekiljek meýdanlarda tekirlemek işlerini geçirmek, tag suwuny tutmak hemde ekiş üçin zerur buğday tokumuny taýýarlamak işleri utgoşukly dowam edýär. Şonuň bilen birlikde gowy çekilen meýdanlarda hatarara bejergi işleri we üziş suwuny tutmak tamamlaýy tapgyrda alınıp bolýar. Paýta ýygy kombaýnlar we ulaglar, harmanhanlar hemde paýtara syraýjy kärhanlar paýta ýygym mögüzümine taýýarlanýar. Vice-premier ýurdumyzyň vilayetleriniň toprak howa şertlerini gödüňe tutip, güýlük buğday ekişine hemde paýta ýygymyna ak paýta bermek, şeýlekem tejribeli daýhanlaryň, hünärmenleriň, alymlaryň we mehanizatorlaryň gatnaşmagyna tejribe maslahatlaryny geçirmek babatda hormatly prezidentimize haýyş bilen gizlendi. Hormatly prezidentimize hatabat dinläp şeýle diýdi. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, hormatly häkimler, bir karar döwletimizin bagtýarlyk döwründe iqtisadiýatyna ähli bu doktorlaryň bir hatarda hem huzurundan goýum netijeleri azanlýar, daýhanlaryň ihlasy, zähmet çekmekler hem de toprakdan bol hasyl önümlükler üçin döwletiň tarapyndan ähli zerur şertler döredilýär. Naşonlan birlikde ýurdumyzda azyk gowpsuzlygyny berkitmek goýan senat kärhanalaryny paýta çygmalyny üpçün etmek goýunça maksatlarına işler durmuşa geçirilýär. Daýhanlaryň ýokary hili tohum, mineral dökümler, döwrap owajalyk tehnikalary ýeterlik miktarda himik hem suw serişlerin hem üpçün edilýär. Eğer wagtda gallaçem paýtaçy daýhanlaryň ýakly owajalykda meşgärlerimiz üçin bilen möhüm jogapkärlik möhümden ikisi ýani buğday ekişi hem de paýta ýygymy ýetip gelýär. Bir möhümler gyýyt hawatynyň içinde ýokary hili guramaçykly geçirmegiň uly ähmiýeti bar. Şoň arada men ýurdumyzyň welaýatlaryna şuýly 2 sentýabrdan başlap buğday ekişine girişmäge şeýle Ahal, Balkan, Leva we Mary welaýatlaryna 9 sentýabrda, Daşowul welaýatyna bolsa 16 sentýabrda paýta ýygymyna başlamagy hem ak paýta berýär. Hem däp bolýarlyk hem hormatly ýaşanymyzdan bolsa buğday ekişini paýta ýygymyna gysmylar bilen başlap bermeklerini uly hormat bilen haýyş edýär. Men şeýlep ýurdumyzyň rahmetler, gallaçy, paýtaçy daýhanlaryna hem ähli owajalyk hem işgärlerine bir can saglygy, hem bagtýar durmuşy hem ihlasla rahmet çekip ene toprakdan hem bol hasyl almagy hem de belet hem sepetleri ýetmeýän tüýsürekden arzu edýär. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Durdulyýew göni video aragatnaşykda gödöwçige diýen gollarnaky işleriň ýagdaýy hemde ýurdumyzyň himia önümçiligini çygmal bilen büýükleşip üpçün etmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Şonuň bilen baglanykda Türkmen Himia döwlet konserniň karbamid dökünni öndürýän Mary karbamid, Tijen karbamid we Garabagoz karbamid zawodlarynyň diňe bir içerki bagdarlaryň isleglerini kanagatlandyrmak bilen çäklenmän. Eýdem öňümiň esasy bölegini daşary ýurtlara iýerýänligi bellenildi. Karbamidli formaldegit konsentraty bir öňümçiň esasy çygmallarynyň biridir.
beýdekiniň kiline kemde öňüm uzak yerlere daşalanna, onuň durkunyň saklanmagyna uly täsir edýär. Ýurdumyň zawodlaryny çyýmal bilen üpçün etmek maksady bilen karbometli formaldegidi satyn almak boýunça halkara beýleşigi geçirildi. Beýleşigiň netijesi boýunça ýeňiji saýlanyp alyndy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, içerkemde daşarky bazarlarda uly istek bildirilýän önümleri öndürýän ýemek ýarhanlarynyň büýükdüşli işlemegini üpçün etmegiň wajypdygyny bellemek bilen daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen şertnamalary baglaşmak baradaky meseleleriň üstünde içkin işlemegi we soňra olary degişi düzümleriň garamagyna iýermegi tapşyrdy. Şunun bilen baglanykda vice-premieri gözüçige diýen pugudoklarynyň işine hususan ýurdumyzyň himiýet enagatynyň kärhanlarynyň çyýmal bilen doly üpçün edilişine bir gözüçig etmek babatda görkezmeler berildi. Şeýle hem döwlet başlarymyz wilayatlanyň häkimlerini ýüzlenip, owagyjyk ekinlerinden bol hatyr almak hemde ýurdumyzda mundan meýlekde azyk bolşugyny üpçün etmek maksady bilen daýhanlary wirur dökünler bilen iýdigderli we öz wagtyna üpçün etmek meselesine bir gözüçilik etmegi taşardy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Ewedow käbir döwlet idaralaryna Awtolog Kärhanlar birleşigi açyk görnüşli paýdaly jemgyýetini döretmäge esaslandyryjylar hökümine gatnaşmagy ygtyar bermek hakyna hemde ministrliklerde puwduklyň dolanuş idaralaryna we wilayatlanyň hemde Aşgabat şäheriniň häkimliklerine awtomatlaşdyrylan elektron maglumat binýatlar ulgamyny döretmek hakyna kararlaryň taslamalary barada hatabat berdi. Vice-premieriň habar berýäli ulugulgamyny giňerimli işler amala aşylýar. Şol sanna onuň maddi enzamlaryň binýady putrandyrylýar. Ýokary hilli hyzmatlar etmek üçin döwrewap tenkeler we enzamlar satyn alınýar. Hormat prezidentimiziň tapşyrygyna laýyklykda Aşgabat daşogy awtomobil ýolunyň ornuna gurulýan Awtolog Kärhanlar toplamynyň gurulşyk işleri tamamlaýjy tapgyrda alınıp barylýar. Türkmen Awtologlary Agentliginiň idare kärhanlarynyň işiniň netijeligini ýokalandyrmak maksady bilen Aşgabatdaky ýolagçy Awtolog kärhanasynyň awtomobil mekdepleriniň birleşiginiň hemde awtomobil ulug hyzmaty açyk görnüşli paýdaly jemgyýetiniň paýly gatnaşygyna Awtolog kärhanlar birleşigi açyk görnüşli paýdaly jemgyýetini döretmek barada teklip beýan edildi. Vice-premier hatabatyn dowam edip, Türkmenistanyň sanlyk ykdysady tötsürmegiň konsepsiýasyny ýurdumyzyň ministrlikleriniň, puwduklyň dolanyş idaralarynyň, Aşgabat şäheriniň hemde wilayatlanyň häkimlikleriniň ýetişiginiň görnüşine garamazdan, ähli idaralaryň, kärhanlaryň we guramalaryň hemde hususy telekeçleriň sanlyk ykdysadyty tapgyrlaýyn geçmeginiň kesgitlenigini habar berdi. Hormat prezidentimiziň Türkmenistana elektron resminameler dolanşygylygamy hemde internet web saytlar döretmek we işe girmek hakyna kararyny ýerine ýetirmek maksady bilen häzirki wagtda ýurdumyz boýunça internet web saytlarynyň 294 döredildi. Olaryň kiber goragylygy Türkmen Aragatnaşyk Agentliginiň hünärmenler tarapyndan üpçün edilip, antivirus programmalary işlenip taýýarlandy. Döwlet başlarymyzyň taşygyna laýyklykda wilayatlanyň, şäherleriň, etraplaryň hemde Aşgabat şäheriniň häkimliklerini bu ýurda degişi işler geçirilýär. Vice-premier hormat prezidentimiň garamagyna bir bitewi TNK talapnamalary esasyna awtomatlaşdyrylan elektron maglumat binýatlar ulgamyny döretmek hakyna resmi namanyň taslamasyny ödürledi. Munyň özi elektron hökümet ulgamyny dol derejede işe girmäge mümkinçilik berer. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, döwlet dolanyş idaralarynyň işiniň kämilleşdirilmeginiň, elektron hökümet ulgamynyň ornaşdyrylmagynyň, ýurdumyzda durumjy ykdysat taýyny ösdürmegiň 2020-2025 ýyllar üçin maksatnamasynyň hemde garaşsyz watanymyzy we jemgyýetimizi mundan meýlekde ösdürmegi gözüňde tutýan beýleki maksatnamalaryň üstünlikli amala aşyrylmagyna ýardam etjekdigini bellädi. Döwlet başlarymyzyň belleşýäli sanlaşdyrmak bir wagty gelen zerurluk hemde netijeli duranyş guraly bolup, ähli işleri göňüne jaý guramagy, utgaşdyrmagy hemde işleriň netijeligine, hilini gözüçik etmäge ýardam edýär. Hormat prezidentime de ministrliklerde puwduklyň duranyş idaralaryna hemde wilayatlaryň we Aşgabat şäheriniň häkimliklerine awtomatlaşdyrylan elektron maglumatlar binýadyny döretmek meseleleri barada durup geçmek bilen degişi orada geçirilýän işleriň depkinlerini artdyrmagy talap etdi. Häkimlikler hemde ýerine ýetirji häkimiýet idaralary bu işi aýratyn üns merkezine saklamalylar. Şonuň bilen baglykda owa ýerlerine de internete eliterligi üpçün etmek, degişli düzümi hemde maglumatlaryň artýan meşrubatda hyzmatlar ulgamyny taýýarlamak zerurdur. Şeýlekem döwlet başlarymyz Türkmen Awtologlary Agentliginiň işine üns çekip, bu ulgamyň maddi enzamlaryň binýadyny döwrewaplaşdyrmagyň we hassa putrandyrmagyň mümkindigini bellädi. Hemde bu wagtda vice-premieri anyk tapşyklar berdi. Hormat prezidentime de hödürlenen resmi namalary gol çekip, olary elektron resmi nama dolanşyk arkaly vice-premieri iýerdi.
hem de resmi namalary ýerine ýetirmek bilen baglanşykly bir näçe anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Glejew göni video aragatnaşykda daşy ýurtlardan getirilýän harytlary, elektron we elektroteknik harytlary ýurdumyzda öňürmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentimiz tarapyndan tasdiqlanan milli ykdysadyýetimizi diversifikasiýa ýol arkaly mundan meýlekde ösdürmek, elektron senagatyny ösdürmek maksady bilen 2019-njy ýyldan başlap ýurdumyzda Türkmenistanyň 2019-2025-nji ýyllarda sanly ykdysadyýety ösdürmegiň konsepsiýasy durmuşa geçirilýär. Tewda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginiň agzybirlik tilsimaty bilelikdäki kärhanasy tarapyndan elektron hemde elektroteknik harytlary öňürmek boýunça degişi işler alınıp bolýar. Bir kärhanada öz hünärmenlerimiz tarapyndan dürli görnüşli kompýuterleri öňürmek işleri ýerine getirilýär. Vice-premier büyük kompýuterlaryň teknik häýätnamalarynyň dünýä ölçeglerine gawat gelýänligi we iň täze programmalar bilen işlemegi mümkinçilik berýänligi barada hatabat berdi. Kärhanada ýokary tehnologiýaly biniýat töredildi. Maglumatlar we programma üçinçiligi boýunça hünärmenler taýýarlandy. Elektron enjamlarynyň öňümçigini giňeltmek maksady bilen Lewap vilayatynyň Türkmenabad şäherine agzybirlik tilsimat kärhanasynyň şagamçasyny açmak gözüňde tutulýar. Şeýlede Türkmenistanyň Senagatçylar we Telegatçylar birleşmesiniň agdalary bolan Türkmen Innovasiýa Hysudy Kärhanasy bilen birlikde Ahal vilayatyna, Türkmen Transit Hojalyk Jemgyýeti bilen birlikde Daşoğul vilayatynyň Daşoğul şäherine tunerleriň we tölük terminallarynyň öňümçigini ýola goýmak meýilleşdirilýär. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, ýazyrky wagtda Türkmenistanyň umumilli maksatnamalaryň durmuşa geçirilýänligini, sanly ykdysadyýety ösdürmegiň konsepsiýasynyň olaryň ileri tutulýan ugurlarynyň biridigini beýledi. Diyarımızda durmuşun ekli ulgamlarına, şol sanna telekommunikasiyalar we ýokary tezlikli maglumatlar tehnologiýalary ulgamlaryna täzeçilik girmek işin dowam edýär. Türkmenistan milli bäkwitler we durmuş ykdysady hemde ruhy medeni ösüşiň wezipelerini gözüňde tutmak bilen dünýä tejribesindäki ekli täzelikler üçin açykdyr. Dünýä ýurtlary, daşy ýurt idaralary we awraýly guramalar bilen bir aragatnaşyklar ýola goýýar. Täze tehnologiýalar, elektron hyzmatlary jemgyýetiň gündelik durmuşynyň aýrylmaz bölegine girildi. Intellektual ulgamlary döwlet idaralarynyň we ekli puwdaklaryň işine işin gornaşdyrylýar. Bu bolsa öňümçi guramagy hemde durandyrmagy düýp göter özgerdýär. Hormat prezidentime de ýurdumyz üçin düýbinden täze puwdagyň kompýuter öňümçiginiň ýola goýulmagynyň Türkmenistanyna sany ulgamy ornaşdyrmakda hemde ykdysadyýetyň özümizde öňdürilen maglumat tehnologiýalary bilen üpsün edilmegine üren mümkindigini bellädi. Agzybirlik tilsimat kärhanasy çağlar oku kompýuterlerini öňürýär. Olara yüklenen programmalar dürli oku wezipelerini ýerine getirýär we üç dilde türkmen, rus, inglis dillerinde işläp bilýär. Döwlet başlarymyzyň belleşýäli bir işler kärhananyň mektep oku işini sanlaşdyrmaga goşan ilkinji goşandy boldy. Hormat prezidentime de iň gowy daşy ýurt tejribelerini, şol sanna sany ulgamlary dolandyrmagy öýleşdirmegiň derurdugyny aýdyp, elektron maglumatlar ulgamyna ýokary hünärli hünärmenler taýýarlamagyň mümkindigine aýratyn ünsüjekdi. Hormat prezidentime de Türkmenabad şäherine agzybirlik tilsimat kärhanasynyň şahamçasynyň Ahal we Daşoğul vilayatlaryna elektron hemde tölük teýenkalarynyň öňümçiginiň açylmagyna üns çekip, bu wagtda vice-premieri hemde häkimleri bu gurdaky bellenlen wezipeleri amala aşyrmagy, ýurdumyzyň telekeçleriniň döwlet maksatnamalaryna hemde giňmeçörül tasmalara işin gatnaşmak üçin zerur şertleri döretmegi bir gödөгçilikde taklamagy tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedowa ýurdumyzyň garaşdyrlyk gününiň 29 ýylyny münasibetli geçiriljek bayramçyk şäherleriniň meýilnamasy hemde medeni durmuş maksatly binalary açyp ulanmaga bermek bilen baglanşykly dawarlar barada hatabat berdi. Paýtagtymyzda we ýurdumyzyň vilayatlaryna bayramçyk şäherlerini we täze deskalaryň açyş dawarlaryny geçirmegiň meýilnamasy taýýarlandy. Türkmenistanyň sport we ýaşlar täzetim ministrliginiň idara binasy, Türkmen Döwlet Beden Terbiýe Institutunyň sportyň olimpiýa görnüşleri fakultetiniň binalar toplamy, paýtagtymyzda ýürütülýän terbiýeçilik okuw mektebi açylyp ulanmaga berilýär. Şeýlekem Türkmen paýtagtyna dürli maksatly täze deskalaryň ýaşaýyş çaýlarynyň tutuş tapgyry ulanmaga berilýär. Şonuň ýaly garaşdyrlyk bayram münasibetli açylýan täze binalaryň gataryna Daşoğul, Lewap we Mar vilayatlaryna ýaşaýyş çaýlary we beýleki deskalar bar. Şeýlekem bayramçyk davrasy münasibetli Türkmeniň altyn asr bäýseşiginiň çäklerini wekinli çağlaryň arasynda elan edilen garaşdyrlygyň Mirjen däneleri bäýseşiginiň jemleýici konserti geçirilýär.
Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyň garaşdyrlygynyň 29 ýylyna başlanýan ähli çäreleriň hemde täze desgalaryň açyş dawarlarynyň ýokary guramaçyk derejesine geçirilip, Türkmen döwletiniň umumy adamzat ansanperwer taglimlaryna esaslanýan paragatçyk söýjülük syýasatynyň many mazmunyny açyp görkezmeligini bellädi. Garaşdyrlyk güni bagtyar watanymyzyň her bir raýat üçin ýüregi ýakyn hemde çäksiz gymmatly baş bayramydyr. Türkmenistan mundan 29 ýyl ozal öz ygtyarlygyny gazanap, ykdysat taýdan ösen bir karar döwleti urly. Hemde tutuş dünýäde paragatçylygyň, ösüşiň, bagtyarlygyň we awadançylygyň bähbedine giň hyzmatdaşyk üçin açyk ýurt hökümine bilint halkara awraýyna eýe boldy. Şol sebäple garaşdyrlyk bayramyny münasibetli gurulýan çäreleriň her biri uly ähmiýete, baý many mazmuny eýe bolup, milli ýürelgelere laýyklykda, giňden hemde ýokary ruh bilenlik ýagdaýyna bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ruhyna kybap derejede bellenip geçilmelidir diýip hormatly prezidentimiz we vice-premieri hemde paýtagtymyzyň we vilayatlariň häkimlerine bu babatda birnäçe anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Agam Radow täze 2020-2021 okuw ýylyna hemde bilimler we talip ýaşlar gününe görülýän taýýarlyk işleri barada hatabat berdi. Bilim ulgamynyň ähli edaralaryna awatlaş işleri ýerine getirilip, arasatçylyk we ziýansızlandyryş çäreleri ýygyderli geçirilýär. Okuw mailnamalary we maksatnamalary milli ýürelgelerimize laýyklykda döwre baplaşdyryldy. Täze okuw ýylyna taýýarlygyň çäklerini ýurdumyzyň orta mekdepleri many mazmun, bilim terbiýeçilik, beýlik taýdan kämilleşdirilen okuw kitaplary bilen üpsünedilýär. Mektep okuwçylaryny we talipleri okuw esaplary, libaslar, sport eşikleri hemde beýleki zerur zatlar bilen üpsünetmek maksadyna degişli ministrlikler we puwdaklaryň durmuş edaralary tarapyndan guralan mektep garytlarynyň göçme sewdaty hereket edýär. Türkmenistan bitaraplyň mekany şygar bilen bilim işgärleriniň maslahaty geçirildi. Onda bilim özgörtmelerini innovasion esasy çaltandyrmagyň, tanly bilim ulgamyny döwrewap ösdürmegiň möhüm meseleleri, ýaş nesle berilýän bilim terbiýanyň ýokary ýerine üpsünetmek barada ýöňde goýulan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmegiň usullary ara alyp maslahatlaşyldy. 1 sentýabrda bellenilýän bilimler we talip ýaşlar güni münasibetli baý mazmunly dürli derejeli çäreleri geçirmek gödüňde tutulýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ähli dawarlary ýokary guramaçyk derejesine geçirmegiň möhümdigini bellädi. Munyň özi ösüp gelýän ýaş nesli oňat bilim almaga ruhlandyryp, olarda bilimleri bolan höwesi berkitmäge hemde göz ýetimlerini giňeltmäge ýardam eder. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe bir karar watanymyzyň gazanan üstünliklerine başlanýan ilkinji sapak bolsa, ýaşlaryň watançylyk duýgusyny artdyryp, kalbyny ata watanymyza bolan söýgüden dolduryp, ýedi diýarymyzyň mundan meýlekde gülläp etmek üçin pek görekden zähmet çekmäge ruhlandyrar. Döwlet başlarymyz bu babatda Aşgabat şäheriniň hemde vilayatlariň häkimlerine degişli görkezmeler berip, täze okuw ýylynyň başlanmagy nasibetli ähli meýilleşdirilen çäreleriň ýokary guramaçyk derejesine geçirilmegine gödäwçilik etmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Merýedow Türkmenistanyň ekologiýa diplomatiýasyny amala aşyrmak boýunça çäreler barada hatabat berdi. Şunun bilen baglykda halkara gün tertibiniň strategik meseleleri, şol sanyna howanyň üýtgemegi, daş gurşagy goramak, tebigatdan erejeli peýdalanmak, ekologiýa howpsuzlygyny üpsünetmek ýaly möhüm ugurlara degişli meseleler boýunça köp taraplaryň hyzmatdaşlygy ösdürmegiň ýurdumyzyň daşar syýasatynyň esasy ugurlarynyň biridigi bellenildi. Bu ugurlarda netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmek maksady bilen hormatly prezidentimiziň başçylygyna giňerimli işler amala aşyrylýar we möhüm başlangyçlar öňe sürilýär. Şol başlangyçlar dünýä birleşiginiň giň gollugyna münasip bolýar. Şuň güneçeni Türkmenistan ekologiýa ugruwy boýunça halkara konwensiýalarynyň hemde köp taraplaryň resmi namlarynyň 20-sine goşuldy. Munyň özi bellenip geçilen ugurlarda milli sewit we halkara derejesinde netijeli gatnaşyklary ýola goýmak üçin bir hukuk binýadynyň döredilmegine ýardam edýär. Diňe şu ýylyň dowamyna ýurdumyz daş gurşagy goramak boýunça halkara resmi namlarynyň 4-sine goşuldy. Şeýlekem hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça Aral deňiziniň sewit üçin Birleşen Milletler Guramasynyň ýürüýte maksatnamasynyň konsepsiýasynyň taslamasynyň işlenip taýýarlananlygy bellenildi. Garaşylşy bir ýürüýte maksatnamany döretmek boýunça resmi namanyň taslamasyna Birleşen Milletler Guramasynyň Aziýa we Ýoş ummany boýunça ykdysady we durmuş komissiýasynyň 2021-nji ýylyň maý aýyna geçiriljek mejlisinde garalar. Ýurdumyzyň degişli döwlet edaralary tarapyndan täze Hadar ekologiýa maksatnamasynyň konsepsiýasynyň taslamasyny taýýarlandy. Bir resminama Hadar deňiz gurşagyny goramak baradaky çarşywaly konwensiýasyna agza ýurtlaryň nowatdaky mejlisinde teretmek gödüňde tutulýar.
Hormat prezidentimizin iqtisad diplomatiýany ilerletmek we bir ýolgamda halkara hukuk bunyadyny pugtrandyrmak baradaky netijeli başlangyçlaryny durmuşa geçirmek maksady bilen vice-premier ýurdumyzyň Birleşen Milletler Romasynyň biolog ödürlülük hakyndaky konwensiýasynyň Nagoy teswirnamasyna goşulmagy baradaky teklibi beýan etdi. 2014-nji ýylda güýje giren bir resmi nama genetik baýlyklaryň el ýeterligini we olary ulanmak bilen düşýän peýdany ýurtlaryň arasyna deň derejede we adalatly paýlanmagyny üpçün etmäge gönükdirlenler. Häzirki wagtda bir teswirnama Ýewropa Birleşigi we dünýäniň 120 döwleti gatnaşyp bolup durýar. Bilinçli Türkmenistan ekologiýa ýolgamyna halkara borçnamalary we milli hukuk namalaryny ýerine getirmäge aýratyn üns berýär. Degişli işleri iýdigderli geçirmek üçin ýurdumyzda ekologiýa meseleleri boýunça iş toparyny döretmek teklip edilýär. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, ekologiýa badançygyny üpçün etmegiň we daş goşagy goramagyň bitarap Türkmenistanyň döwlet syýasatynyň ilertirýän ugurlarynyň biridigini bellädi. Munyň özi ören jogapkärlik garaýşdyr. Ýurdumyz milli ösmeýilnamalary işläp taýýarlanyna hemde daşar syýasatyny durmuşa geçirenine bir ölge birk eýirýär. Türkmenistan Eklim Hyzmatdaşlygyň gün tertibine ekologiýa meselesini berkitmek boýunça iýdigderli ädimler edip, Birleşen Milletler Romasynyň we beýleki awraýly halkara guramalarynyň münberinden anyk başlangyçlar bilen çykyş edýär. Şola başlangyçlar bolsa, bir ýolgamda köp taraply hyzmatdaşlygy işleňleşdirmäge, bilelikdäki uzak möhletli maksatnamalary we tassamalary durmuşa geçirmäge gönükdirlendir diýip döwlet başlanmaz bellädi. Ýurdumyzda Birleşen Milletler Romasynyň tebigaty goramak babatdaky esasy resmi namalaryny, şol sany biolog köptürlük hakyndaky, ozon gatlagyny goramak hakyndaky, çölleşmäge garşy görüşmek baradaky konwensiýalary, howanyň üýtgemek boýunça Paris ýylalaşygyny tasdiklap, öz üstüne alan borçnamalaryna ygyrarlygyny iş ýüzüne görkezýär. Amomy tagallarly birleşdirmek, ýaşlyk ykdysadyň standartlaryny ornaşdyrmak, işiň ekli urlaryny ýokary ekologiýa taraplaryny berja etmek, tebit we dünýä derejesinde durnukly ödüş maksatlaryna getmegiň, adamlaryň hal ýagdaýyny hasy gowlandyrmagyň möhüm şertleridir. Türkmenistan ekologiýa diplomatiýasyny özüniň daşar syýasy strategiýasynyň esasy urlarynyň bir hökümini öňe bilen tutuş adamlaryň janajan bähwetleri bilen baglanyşykly möhüm meseleleri çözmäge munasyp goşunt goşýar. Bular barada aýtmak bilen döwlet başlarymyz beýan edilen teklipleri umuman makullady. Hemde vice-premieri bu ýurda toplumlaryň işleri iýdigderli dowam etmegi tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz sanly video aragatny arkaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisine gatnaşyra güldönüp, Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň 75-nji mejlisinde ýurdumyzyň häzirki döwrüň möhüm meseleleri boýunça ilertirilýän garaýşlaryny özüne jemleýän başlangyçlarynyň beýan ediljekdigini belledi. Ma'lum bolýarly, Türkmenistanyň öňe sürýän tutuş adamzat ähmiýetli bir näçe başlangyçlary halkara derejesinde ikrar edildi. Bu bolsa ýurdumyzyň dünýä ýüzüne awraýynyň barha belinde galmagyny şertlendirýär. Türkmenistan bitaraplyk mekany şygar bilen geçen ýylda bitaraplyk derejesiniň 25 ýylygyny belleýän ýurdumyz bu ýyl Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň nowatdaky mejlisinde möhüm başlangyçlary öňe sürer. Häzirki döwürde Türkmenistan dünýäniň gyzyklanma bildirýän ähli ýurtlary bilen iki taraplyň şeýlekem halkara guramalarynyň çaýaklaryna hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny sürýär. Aýratyn ýurdumyz Birleşen Milletler Romasy bilen hyzmatdaşlygy ähli urlar boýunça işleňleşdirýär. Munyň özi Türkmenistanyň beýtaraplyk derejesinden gelip çykan wezipeleriň üstünlükli ýerine getirilmegini şertlendirýär diýip hormatly prezidentimiz belledi. Şu ýyly Türkmenistan özüniň beýtaraplyk derejesine eýe bolmagynyň 25 ýyllygyny belleýär. Bitaraplyk ýörelgeleri, onuň gymmatlyklary ýurdumyzyň milli bähwetlerine hemde Birleşen Milletler Romasynyň umumy maksatlaryna we wezipelerine doly laýyk gelýär. 2017-nji ýylyň fevral aýynda Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasy köp sanly agda döwletleriň awtordaşlygyny 12-nji dekabry halkara bitaraplyk güni diýip eglan etdi. Munyň özi ýurdumyzyň öňe sürýän başlangyçlarynyň halkara derejesinde giň gollagy eýe bolýanynyň nowatdaky subutnamasydyr. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň 75-nji mejlisinde koronavirus ýokanjy zararly ýüze çykan çylşyrly ýagdaýlar we onuň öňüne almak boýunça halkara tagallalarynyň utgaşdyrmagy bilen baglanyşykly meseleleriň möhümdigi beýan ediler. Şeýlekem häzirki döwürde ähli ykdysadyety durnukly ösüş derejesine çykarmak üçin ygtybarly binýadyň düredilmegi wajyp bolup durýar. Şonlukda energetika, ulug, tenagat we söwda ugurlaryna möhüm orun degişdir.
Şeýlekem Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň 75-nji mejlisinde Türkmenistanyň energiýa serişçileriniň durnukly we ygtybarly üssaşyl geçirmek wagtynda Birleşen Milletler Romasynyň halkara hukuk guralyny döretmek boýunça durmuşa geçirilen çäreleri işçileşdirmegi maksat edilýänligi beýan ediler diýip hormatly prezidentimiz belledi. Türkmenistan çylşyrymly ýagdaýlaryň dowam edýän döwründe durnukly halkara ulug gatnawlaryny üpsün etmek meselelerini mühim ornuň degişidigini öňe sürýär. Häzirki döwürde tutuş dünýäde ekologiýa meselesi wajyp bolup durýar. Şunuň bilen baglykda Birleşen Milletler Romasy bilen arary halat etmegiň halkara gaznasynyň arasynda hyzmatdaşlygy ýola goýmak meseleleriniň ähmiýetliligi gurrunsyzdyr diýip döwlet başçylarymyz aýtdy. Çünki aral meselesiniň çözgüdüne halkara derejesinde ähmiýet bermek zerur bolup durýar. Şeýlekem energiýa we ulag aragatnaşyk ulgamlary boýunça iri taslamalary, şol sanyna Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirisiniň gurulşygyny amala aşyrmak, şonlukda halkara birleşigini, işewur düzümleri, maliýe institutlaryny bir işe çekmek meseleleri mühim bolup durýar. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli Birleşen Milletler Romasy biziň ýurdumyz üçin ygtybarly hemde wajyp hyzmatdaş bolup durýar. Türkmenistan halkara giňişligine Birleşen Milletler Romasynyň düzgünnamesyna laýyklykda hereket edýär. Şeýlelikde Birleşen Milletler Romasynyň döredilmeginiň 70 ýyllygynyň bellenýän ýylyna Türkmenistanyň onuň binýadyna bar bolan asylly ýörelgelere üýtgesiz ıgrarlygyny bellemeli. Türkmenistanyň Birleşen Milletler Romasy bilen strategik taýdan ähmiýetli gatnaşyklary mundan meýlekde ösürjekdigini we pugtulanyrjakdygyny aýtmagy zerur hataplaýan diýip hormatly prezidentimiz bu wagtda vice-premiere degişli tapşyryklar berdi. Soňra mejlisiň başlygy Mehmedowa Türkmenistanyň kanunçylygyny kämilleşdirmek, ýurdumyzda ýaýlandyrylan durmuş ykdysady özgertmeleri hukuk taýdan gollamak boýunça milli parlamentiň alyp barýan işleri barada maglumat berdi. Habar berýärler 20 awgustda mejlisiň 6-njy çağrylşynyň 10-njy maslahaty geçirildi. Onda kanunlaryň taslamalary ara alyp maslahatlaşyldy we kabul edildi. Häzirki wagtda kanunlaryň taslamalaryny taýýarlamak boýunça işler dowam edýär. Hereket edýän kanunçylyk namalary kämilleşdirilýär. Şöyle milli parlamentin işinin ileri türlüyan uğurlarının atarına konstitusiyon özgürtmelerini geçirmek vazifesi var. Meclisin deputatları şol özgürtmelerin tarihi ähmiýetini, konstitusiyon kanunun many mazmununu halkymyza doğru getirmek, yurdumyzyň milli demokratik ösüş ýoly hakyna wagyn nesihat işlerini geçirýärler. Parlament halk maslahatynyň nowatdaky meclisini geçirmek üçin zerur çäreler görmek boýunça degişli işleri alyp barýar. Hormatly prezidentimiz kanun çykaryjylyk işiniň giňerimli döwlet maksatnamalaryny amala aşyrmagyň esasy guralydygyny hemde halkymyzyň durmuş derejesini ýokarlandyrmagy, raýat idaralaryny pugtulandyrmagy we jemgyýetde demokratik gymmatlykları ornaşdyrmagy ýardam etmelidigini belledi. Döwlet başçylarymyz deputatlaryň, siýasy partiýalaryň we jemgyýetçi guramalarynyň wekilleriniň, degişli ministrlikleriň, puwdoklaryň we almy idaralaryň hünärmenleriniň gatnaşmagyna, ýerlerde jemgyýetçilik bilen duguşlyklaryň dowam etmelidigine, halk maslahatynyň mejlisine hödürlenilen konstitusiyon kanunynyň ähmiýetiniň halkymyza ýetirilmelidigine üns çekdi. Tandy video aragatnaşyk arkaly geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde başga-da birnäçe mühim meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütleri kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis jemledi. Hormatly ministr kabinetiniň agzalary şunuň bilen ministr kabinetiniň sanly video aragatnaşyklary nowatdaky mejlisde geçip oturýar. Men esasen gerliginde bir jan sağlagy, maşgala, awadançylygy berkarar atanyň bunun beýlekde gulýat formy alyp baran işlerinde ulysynlykları ardy edýär. Sağ ol. Ýene bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resminamalary bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösdürmek maksatnamasyna laýyklykda Türkmen maşdaky neft gaýtysyny işleýän zawodlar toplumynyň öňüne goýulan wezipler üstünlikli durmuşa geçirmek, eşeride teknologik deskalar awa saklamak, olary bökdünşiz işletmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmen maşdaky neft gaýtysyny işleýän zawodlar toplumyny şu toplumda 2 sany täze gaz turbinany gurmak we elektrik bekediniň durkuny täzelemek barada Türkiýe Respublikasynyň Çalyk Enerji Sanaýy we Tijaret AŞ kompaniýasy bilen şertnamany deskany 18 aýyň dowamyny ulanmagy dowly taýýar edip tapşyrmak şertini öz serişçileriniň hasabyna baglaşmagy tiýar berildi.
Berqarar döwletimizin bagtyarlyk döwründe Türkmenistanda 2019-2025 ýyllarda sanly ykdysadyýaty ösdürmen konsepsiýasyny ýerine ýetirmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda ministrliklere, puwduklyň dolandyrş edarlaryna, welaýatlaryň we Aşgabat şäheriniň häkimliklerine awtomatlaşdyrylan elektron maglumat biniýatlar ulgamyny döretmegi we onuň bir bitew tekniki talapnamalara laýyklykda işlemegini üpçün etmek tapşyryldy. Awtomatlaşdyrylan elektron maglumat biniýatlar ulgamyny 2022-nji ýylyň dekabr aýyna şeýle işe girdirmek bellenli. Türkmen Aragatnyşyk agentligine awtomatlaşdyrylan elektron maglumat biniýatlar ulgamy hakyndaky bir bitew tekniki talapnamalar işläp taýýarlamak we bellenen tertipde tasdiklamak tapşyryldy. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe milli ykdysadyýetimizi diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmek, ýurdumyzda awtomobil ulaw puwdugynyň edari kärhanlarynyň işini hasam kämilleşdirmek we bazar gatnaşyklary üçin amatly şertler döretmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda awtolow kärhanlary birleşigi açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetini döretmäge esaslandyrjylar hökmünde Türkmen Awtolowlary agentliginiň Aşgabatdaky ýolawçy awtolow kärhanasyna esaslyk maýadaky paýy 40 götürüm we awtomobil mektepleriniň birleşigine esaslyk maýadaky paýy 30 götürüm möçberdi. Paýly gatnaşmaga ygtyýar berildi. Maliýe we Ykdysadyýat ministrligine awtolow kärhanlar birleşigi açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň bellenen tertipde döwlet tarapyndan belligi alınmagyny üpçün etmek tapşyryldy. Mälim orçaýaly hormat prezidentimiň geçiren sanly video aragatnaşyk arkaly nowatdaky iş maslahatyny geljek gelen buğday hasylynyň ygtybarly biniýadyny tutmak üçin ýakly agroteknik kadrlary hasaba almak bilen ekin meýdanlaryny ekşe taýýarlamak bu möhüm şäherni bellenlen möhletlerde hemde ýokary hil derejesine geçirmek zerurdur diýip beren tapşyryklary owa hojulukçylary täze hikmet üstünlüklerini urgullandyrdy. Ýokary bilimli owa hojulukçy hünärmenler taýýarlayan Türkmen Owa Hojuluk Institutyny bu wagtda giň ýerimli işler guramaçylyklarny parlaýan. Türkmen Owa Hojuluk Institutynyň okuw tejribe hojulugyna ilmi esasda ösdürilip ýetişdirilýän güýlük buğday üçin ýerleri göwnüjay taýýarlamak boýunça sany telematik ulgamlar bilen dol üpçün edilen klass kysymly tehnikalara tirkelen lazer tekilleýijiler arkaly ýerleri innigan tekillemek işleri talap olarak ýerine ýetirilýär. Dünýäniň iň täze tehnologiýalary hemde sany telematik ulgam bilen enjamlaşdyrylan klass kysymly tehnikalara talip ýaşlaryň erketmegi olaň öz saýlagy bolan hünärlerini höweslerini hasa artdyryp netijeligi bilen aýratyn tapatlanýar. Bu wasa arkada prezidentimiziň öňdöňerjilikli we parasatly ýol başlygynda bilim ulgamyny kämilleşdirmek, sany bilim konsepsiýasyny durmuşa ornaşdyrmagyň döwlet siýasatyna aýratyn orun berilýänini doly şaýatlyk edýär. Ýokary okul mekdebiniň owa hojulugyny mehanizmlaşdyrmak şeýlede tehnika hyzmatyň gurulşy we tehnologiýasy hünärleriniň talipleri welaýatyň öňdewarjy hojuluklaryna güýlük buğdaýyň ekiljek meýdanlaryna bolup toprak bejergi işlerine ýerleri tekillemek, suw tutmak işleri bilen içkin tanış bolýarlar. Bu ýerde Halipa muallimler hemde tejribeli mehanizatorlar telematik ulgam bilen dol enjamlaşdyrylan tehnikalarda zähmet çekmegiň mehanizatorlara möhüm ugruň degişilligi. Şonuň üçin bu hünäri el almagyň inçe tilsinleri barada özleriniň degerli maslahatlaryny berdiler. Talip ýaşlar ýokary derejede bilim almaga döredýän giň şert mümkinçilikler üçin Mehran akademda alkyş sözlerini aýdýarlar. Şuňlar ýurdumyzyň gök ekrançylary, bakçyçy kärneçleri, bagwanlar tarapyndan ýetişdirilen we ýygnalyp alýan hasylyň bir bölegi ak bazalary we sowda nokatlaryna uradylsa, bir bölegi ýürüýte sowatçy ammarlary ýerleşdirilýär. Bu wagtda Liverpoolatynyň Miwe Owa Hojuluk Senat birleşiginiň agzeri işgärleri tarapyndan münasip işler alınıp barlýar. Türkmenistan diýarymyzda hormatly prezidentimiň halkymyza ýylyň islenik pasyny ýokary hili tergök, bagça we miwe önümleri şeýle hem ýer almasy bilen öpçün etmek baradaky taşyklaryny ösünlikle amal etmekde ýygyderli tutumly işler durmuşa ýetirýär. Bu wagtda Liverpool aýatynyň Miwe Owa Hojuluk Senat birleşiginiň agzeri işgärleri tarapyndan münasip işler ýoly goýulýar. Häzirki wagtda bu öňde goýulan wezipeleri amal etmekde Senat birleşiginde sowatçy amarlaň ikisi hereket edip, olaň biri 1000 tonnalyk
beýlekse bolsa 3000 tonnalyk sowatjy ambarlardyr. Bu sowatjy ambaryň ulanylmaga berilmegi Lewap welaýatynyň Miwo Owu Hojalyk Senat Birleşiginiň agzy bir işgärleriniň alyp barýan işlerine hasam talaba laýyk ýoly goýmaga uly şert öretip, umuman 4 hektar meýdany yerleşen häzirki zaman tehnologiýalar bilen öpçün edilen Döwrewap ambar sowatjy jaýlarynyň 23-sünden ibaret bolup durýar. Sowatjy ambar Döwrewap terezi bilen öpçün edilipdir. Ýürütürüşdirilen awtologlar bilen getirilen önümleň agramy kesgitlenenden soňra uzak wagtlap saklanmaga niýetlenip, önümler ýürüte saýlanyş we gözden geçiriş bölümine geçirilýär. Hemen bu ýerde hil barlygy we derejesini kesgitlemek üçin synaglar alınýar. Hil derecesi talaba laýyk kesgitlenen önümler soňra görünüşlerine laýyklykda seçilip, arassalanyp ýa-da ýuwulyp ýürüte gaplary yerleşdirilýär. Ýürüte gaplara gaplanan önümler 24 sagatyň içinde ýürüte saýlanyş we gözden geçiriş bölüminiň howa derejesinde saklanmak bilen diňe şondan soňra sowatjy ammaryň niýetlenen sowatjy jaýlaryna geçirip yerleşdirilýär. Sowatjy ammar jaýlaryna saklanylýan önümler her aýda bir gedek ýürüte bellenlen tertipde gözegçilikden geçirilýär. Saklanylýan ýokary hili önümler ýylyň gerekli mövsümine ýygyderle sarp edjilere ugradylýar. Bu ýöredip berilýän ajaýyp şertlerden göwnler ruhlanýan Senagat Birleşiginiň agzy bir işgärleri il günüň eşretli we bolelin durmuşda ýaşamak uğruna alady diýen gahrman arkadamyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly amlar, Nuwalsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 27 awgustda saat 20-den 28 awgustda saat 20-nji boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumat gulugynyň berýän habar bilen tanış bolaň. Balkan welaýatyna asken bulut howa bolup bu nordun teleskopda 8-13 metr käýerlerine 15 metre çen ýetýän şemal ukser howa gejesine 20-25 gradus, gündüzine 31-36 gradus, kenarki taraplaryna bolsa 28-33 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyna az bulut howa bolup bu nordun teleskopda 9-14 metre ýetýän şemal ukser howa gejesine 15-20 gradus, gündüzine 30-35 gradus maýly bolar. Mar welaýatyna az bulut howa bolup Demiradyk nordun teleskopda 9-14 metre ýetýän şemal ukser howa gejesine 16-21 gradus, gündüzine 29-34 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyna az bulut howa bolup Demiradyk nordun teleskopda 9-14 metre ýetýän şemal ukser howa gejesine 16-21 gradus, gündüzine 29-34 gradus maýly bolar. Daşawt welaýatyna az bulut howa bolup nordun teleskopda 9-14 metre ýetýän şemal ukser howa gejesine 17-22 gradus, gündüzine 30-35 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulut howa bolup nordun teleskopda 9-12 metre ýetýän şemal ukser howa gejesine 18-20 gradus, gündüzine 32-34 gradus maýly bolar. Şeýle-de ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 28-nde magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmagy arşylýar. Edid watanyşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadydan 20 götürüm artmagy bilen baglanşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirlerini öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban eleşler. Bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýylyň issenik basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşüretsenýär. Ýakly tüşüň özüne bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sag bolun